Almaty şäheriniň merkezi meýdançasynda 2022-nji ýylyň Gaşka Olimpiýa oýunlarynyň geçiriljek şäheriniň kesgitlenmegi baradaky habara garaşan raýatlaryň arasynda sabyrsızlyk duýulýardy. Bir neçe sekunddan Pekin diýilip yglan edildi. Gazagystanyň umydy puja çykdy. Oýunlary geçirmek mümkinçiligi Pekine berildi. Şonda da şäheriň ýaşaýjylary bu habary el çarpyp garşaldylar. Gazagystanyň gün ortasynda diňe bir etrapda 1000 çemeti goýunyň ölenligi barada habar berildi. 30-njy ýylda ýaşaýjylar gyrlylan maly oda berdiler. Mal lukmanlary malyň gyrylmagynyň sebäbini anyklap bilmänligini aýdýarlar we munyň pasteurellosis bakteriýasy bilen bagly bolmagynyň çak edilýändigini bellediler. Pakistanyň Demirgazyk gün bataryndaky Peşawar şäherinde Talibanyň lideri Molla Omaryň ölümi baradaky habarlardan soň matam çäresi geçirildi. Gadagan edilen söwüşüji topar jamaat Uddawa bilen gatnaşykdaky guramanyň gurnamagynda geçirilen çäre 300 çemeti erkek adam we zenan maşgala aýralykda gatnaşdy. Molla Omaryň 2013-nji ýylda ölenligi barada Owgan hökümetiniň ýaýradan habary Taliban tarapyndan tasdiklendi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.